Salam, men Alat. Men bugün size öz opiniýanyňyzy ýasamanı öğretjek. Oň üçin nastroýkaňyzy gireňiz. Berden VPN-e basýas. Berkut VPN ekledi, şoňa basýas. Berk VPN-iň adyny ýazýar. VPN ýaz. Bergem özüň näme ýazsaňyz söýle, vpn.com. Berk kullanıcı adyňyzy ýazyň diýe. Berk koduňyzy ýazmaly. Ses inne bolsa şuna basýas. Baglanýar diýe. Dostlar ýöne mende işlänok. Mümkin sizinkide işler diýip bu videoňy görkezýän. Kanalyma agda bolmany unutmaň, like koýun. Dostlar men kanalyma gözleýäňiz ýöne agda bolaňyz bolmany hem unutmaň. Hoş sag bolun. Şolarak video izleýän bolsaňyz kanalyma 30 agda bolsa ýene işleýän opiniýa geljek. Hoş sag bolun.